dua ettim tutanım. Yine şu klişnuma hareket etsem. Yat geçti. Odoklu gün TikTok gördüm. Ertiri iş, yer turmalı. Kim urlayan saat? Men sana tabin bolmayan düşündüňmi? TikTok'a az girdiydim. Ervesat masakat berem okmy. Düşündürüp bildim öyle. Like, komentari, repost. Sen adam bolanmarsan akıllansan olardım. Özüňizi kötäp TikTok'a köp wagt görmek gerekken. Gowdatlar meşgullanyp. Kitap oka, tebiğata çykyp, maşgalaga bilen owadan şäher aýlanyp. Turunni, işe gitmeli. Akılsız kömelek.